Aşgabatda ýaşaýjylaryň tebigy gaz geçirijilerinden rugsatsyz turbalary çekmegini we ulanmagyny gadagan edýän Gadagannama atly resminama peýda boldy. Bu Gadagannama Aşgabat gaz dolandyryş edarasy tarapyndan çykarylyp, şu günler bu edaranyň işgärleri öýme-öý aýlanýarlar we ýaşaýjylardan bu resminama gol goýmagy talap edýärler. Gadagannamada Aşgabat gaz dolandyryş edarasynyň ruhsaty bolmadan buhary peçi, gazyň ýanýan ýerini ýagny garelkasyny şeýlede gaz suw gyzdyrjysyny we gaz ojagyny ulanmak gadagan edilýär. Şeýlede resminamada şertleriň we howpsuzlyk düzgünleriniň bozulmagy ýatladylyp, tebigy gazdan ruhsatsyz peýdalanylanda onuň netijeleri barada duýduruş berilýär. İçki gaz geçirijiler we enjamlar gullugy şu gaz enjamyny ulanmaklygy size gadagan edýär. Öz başlyk birikdirilen ýagdaýynda gaz ulanmakdan mahrum edilersiňiz diýilip Gadagannamada aýdylýar. Mundan başga öýlere aýlanýan Aşgabat gaz dolandyryş edarasynyň wekilleri ýaşaýjylara bu gadagançylyk bozulsa, onda olara ulu göwrümde pul jerimesiniň hem salynjakdygyny duýdurýarlar. Ýöne jerimeniň takyk möçürini aýdyňlaşdyrmaýarlar. 27-nji maýda bir nusgasa Azatlyk radiosuna gelip goşan bu resminama türkmen häkimetleri tarapyndan Gadagannama ady bilen çykarylan ilkinji resmi duýduruş ýaly bolup görünýär. Bu Gadagannamanyň sebäpleri barada Aşgabat gaz dolandyryş edarasynyň wekilleri tarapyndan ýaşaýjylara düşündiriş berilmeýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň we yerli ýaşaýjylarynyň ençemesi Türkmenistanda tebigy gaz tölegli edilenden soňra türkmen häkimetleriniň ilatyň gazy öz başlyk, ýagny gaz hasaplaýjylaryna birikdirmeden ulanmagyndan alada edýändigini aýdýar. Kwartiralarda tebigy gazy öz başlyk ulanmak mümkin däl. Ýöne howly jaýlarda bu mümkin. Mundan öň haçanda gaz muht bolandy, teplitsasy bolan hojalyklar goşmaça gaz çeken üçin töleg tölemeli. Häzir häkimetler adamlaryň köpüsiniň gazy bir kanun çekip ogurlamagyndan gorkýany çalym edýär diýip anonim şertde maglumat beren Aşgabatlyk habarçy 27-nji maýda gürrüň berdi. Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap, ondan ozal ilata muht we yeňillikli berilen gazy, togy, suw we beýleki hyzmatlary tölegli etdi. Bu baradaky karary Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow geçen ýylyň sentýabrynda gol goýupdy. Şondan soň Aşgabatda we vilayatlerde ýaşaýyş jaýlaryna gaz we suw ölçeýjileri oturtmak çäresi oktyabr we noýabr aýlarynda güýçli depkinde alınıp baryldy. Şu ýylyň başyndan başlap ýurdun gazetlerinde elektrik, togy, suw we gaz üçin tölegleri öz wagtynda tölemedik ýaşaýjylaryň bu hyzmatlarynyň kesiljektigi baradaky bildirişler çap edildi. Şol bir wagtyň özünde şu ýylyň fevral we mart aýlarynda Aşgabatda ýaşaýjylaryň gazyň, elektrik togynyň we suwun muht döwründe sarp eden serişdeler üçin ýokarlandyrylan täze narhlarda töleg tölemäge mejbur edilýändigi hem habar berildi. Şeýlede 2019-njy ýylyň ýanwaryndan başlap Aşgabatyň häkimetleri tarapyndan ýaşaýyş jaýlarynaky gaz deshalarynyň guratlygyny kesgitlemek boýunça geçirilýän barlyklaryň bahasy hem 2 hisse gymmatlap 5 manat 32 teňeden 11 manat 62 teňe barabar edildi. Türkmenistanda ilata çärek asyrlap muht berilen hyzmatlaryň ýatyrylmagy ýurtda indi 2 ýyla golaý wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň şol sanda günübirin ulanylýan adyk önümleriniň gytçylygynyň we gymmatçylygynyň dowam edýän mahalynda amal açdy. Aziýanyň ösüş rankynyň 2019-njy ýyl üçin iklimiň ösüş çaklamalary boýunça çap eden soň hasabatynda türkmen ykdysadyetiniň kynçylykly şertleri ikrar edilýär. Şeýlede hasabatda hökümetiň amala aşyrýan yeňillik reformalaryny olaryň sosial täsirini hasaba goşup durmuşa geçirmegiň zerurdygy bellenilýär.